Moskvada 4 opozisiyon aktivist 2010-njy ýylyň may aýynda Bolotnaya meýdançasynda hökümete garşy protestlere gatnaşmagy sebäpli 2,5 we 3,5 ýyl türme tutsaglygyna höküm edildi. Olara durnuksyzlyga baş goşmak bilen baglylykda iş ketildi. Opozisiyon aktivistleri ýörüşde zorlugy polisiýanyň we provokatorlaryň tutuşdyranlygyny aýdýarlar. Şonda onlar çadam yaralanypdy. Bolotnaya meýdançasyndaky zorluklar bilen baglylykda 28 adam suud edildi. Sibiriň Irkutsk şäherinde 3 owanyň ýaşaýjylary bolan owa hojalykçylar protest geçirýärler we 10 aý golay wagtyň aýlygyny talap edýärler. Olar Rodniki atly kampaniýanyň 2010-njy ýylyň oktýabr aýyndan bäri özlerine zähmet hakyny tölemänligini aýdýarlar. Bankrot bolanlygy aýdylýan kampaniýa şu aýyň başynda 200 çemeti işgäri işden çykardy. Qazaqstanda ençeme kampaniýa ýanygyç sowdasyny çäklendirdi we jemgyýetde ýanygyç gytçylygy baradaky aladalanmalary artdyrdy. Käbir ýanygyç stansiýalary her ulaga 20 litrden köp ýanygyç satmazlyk çäklendirmesini girizdi. Beýlekiler ýanygyçy diňe kuponlara satýar. Orsiýetiň kampaniýalary şol sanda Gazprom çäklendirme giriden şirketleriň arasynda Qazaqstanyň hökümeti we ýanygyç kampaniýalary bu çäklendirmeleri kommentirlemeýärler. Owganistanda adalaty talap etmägatly hökümeti degişli bolmadyk gurama soňky 30 ýyla golay wagtyň dowamynda uruş jenaýatçylyklaryň we beýleki zorluklaryň pidalarynyň suratlaryny çap etdi. Kabulda geçirilýän bu sergi ýurduň adam hukuklary boýunça komissiýasynyň uruş jenaýatkarlaryny jogapkärçilige çekmegini talap etmek boýunça aksiýanyň bir bölegi bolup durýar. Hökümete degişli bolmadyk bu guramanyň tarapdarlary Owganistanyň hökümetini uruş jenaýatkarlaryny ýyzarlamakdaky şowsuzlukda aýplaýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.